Bereketli Türkmen toprağımızda meyveler diňe bir özüniň daşky görnüşi bilen tapatlanman, datly süýji tagamy bilen ýer wagtlardan bäri dünýä äşkärdir. Umuman ýurdumyzyň ahal vilayetiniň telekeçe kärençileri bagwançylyk işini üstünlikli ýola goýmakda baý tejribe topladylar. Hut soňky ýyllarda bolsa vilayetde öz işiniň ustady bolan telekeçe bagwanlaryň uly topary kemale geldi. Olar özlerini anandan käreni ýerlerine alma, armut, şet daly ýaly ençeme görnüşli miweli baglary ösdürip, ýylyň ýylyna olardan bol hasyl almakda öz başaranyklaryny iş ýüzünde görkezip gelýärler. Arkadar gahraman serdarymyzyň halkymyzy özümiziň bereketli topragymyzda ýetişdirilen miweler bilen bökdünşit üpjetmek babatda öňde goýan wezifelerinden oralýan telekeçe bagwanlar şu günlerde de egsilmez ihlasy zähmet çekýärler. Çäksiz ihlas siňdirilen aňarsyna wärtine göz ýetmeýän baglyk meýdanlar daýhan gowuny galkynlarya. Häzirki wagtda tebigat gözelligine öz boşly nur çaýan miweli baglardan almanyň, armadyň, şetdalynyň miwele oturan hatarlaryny görmäge göz gerek. Telekeçe bagwanlar durly görnüşli miweli baglara ihlasly ýygy etmek bilen birlikde ýaş nähallary ýygrigdäli ýetişdirip durmak babatda da ýygrigdäli aladalanýarlar. Ýaş nähallary ýetişdirmekde alman gazanarlaryna netijeli peýdalanylýar. Seçilçilik işinde esasan ilhalar görnüşli miweli baglary ýetişdirmeklige aýratyn ünsürlep, baglaryň has ýokary hasyl berýän we şolfana ýerli şertlere uýgunlaşan ýer, aralyk we giçbişen görnüşleri saýlanýar. Şeýlede bagçylykda öňde barjy tejribeler ýygrigdäli öwrenilip, talap bildirilen täze görnüşler önemliligi ornaşdyrylýar. İşlerin netijeli we täzeçe gurulmagynyň hasabyna vilayetde telekeçe kärençileriň ihlasy bilen miweli baglaryň meýdany ýygrigdäli giňýär. Diýarymyzda bagwanlaryň netijeli zähmet çekmekleri we halal zähmetiň hüzýüni görüp ýaşamaklar üçin döredilen mümkinçilikler bolsa, etrapda bagwançylyk işiniň geljekde hasa ilerlemegine ýardam berer. Yere gelene belli millatlaryň beýram telekeçe kärençiler tarapyndan ýetişdirilen miweli baglaryň döwrüň ösen talap bolan damjalaýyn usul arkaly sugurulmagydyr. Bu döwrawap tehnologiýalary owa hojulygyny ornaşdyrmak işleri ýurdumyzyň şahar künjünde dowam edýär ýaly ahal vilayetinde de bir kemsiz ýerine ýetirliýär. Işleriň gazgalanlygy gitmeginde Agrar partiýanyň ahal vilayet komitetiniň agdyr işgärlerim bagwanlaryň arasynda ýygy-ýygdan bolup özleriniň ýakyn ýardamlaryny berýärler. Ahal vilayetiniň halal zähmetden rızkalyk hem döwlet tapýan ekrançy bagwanlarynyň her wagtda çeken ujur gaýraty ýugurulan pek zähmetleri halkymyzyň toý saçaklarynyň ýyl günümiziň gündelik sarp edýän miwe önümlerinden hem de olardan taýýarlanan nazyk numatlar bilen hemişe dolup durjakdygyna bolan benet anam fotolanyrýar. Arkada gahraman serdarymyzyň bagçylyk puwdugyny ösdürmek baradaky aladalaryna münasip işler bilen jogap berýän Mary vilayetiniň ustad bagwanlarym bereketli toprağa ihlas siňdirip, miweli baglaryň ýokary hasyl berýän görnüşlerini ýetişdirmekde baý iş tejribe toplaýarlar. Alman ýetibary tejribelerini bagçylyk puwdugyny ornaşdyrmak arkaly zähmet çeken vilayetiň ustad bagwanlary şu günler baglaryň datly miwelerini ýygnamak işlerini guramaşlykly alyp barýarlar. Ýurdumyzda babada hanlaryň gujur gaýratly zähmet çekmekleri barada döredilýän amatly şertleriň netijesinde bölünip berilen ýer böleklerine miweli baglaryň durly görnüşlerini ýetişdirmek bilen meşgullanýan ustad bagwanlaryň sany barhartýar. Hormat prezidenti bilen bagçylyk puwdugyny amala aşyrýan özgertmeleri daýhanlara ähli babatda berýän kömek turuk gollawlary miweli baglary ýetişdirýän bagwanlaryň zähmete bolan höwesini hasartyrýar. Netijede yerlerde güneşe bay toprağımızda yetişen ve datly miweleri içerýän gurul bagly meýdanlar emele gelýär. Ýerdägi bir kemsiz ýetirilýän baglaryň şahalaryna düdüm bolup gözüňde okunurýan durly görnüşli ballan datly miweler bagwanlaryň çeken zähmetleriniň ýerine düşýänliginden habar berýär. Ata-babalarymyzyň daýhançylyk tejribelerini, alman gazanan täzeçi usullaryny bagçylyk puwdugyny ornaşdyrýan Mary vilayetiniň wekil wadyr etrafynyň Atabaýew daýhan birleşiginiň bagwanlarym bölünip berilen ýer böleklerine miwe berýän baglaryň köp sany görnüşlerini ýetişdirmekde nusgalarlyk işler bitirýärler. Ýurdumyzda miwe önümleriniň bolşulygyny döretmäge münasip goşun goşýan ustad bagwanlar şu günler aralyk ýetişýän miwe bolan şetdalynyň hasyny ýygnamak işlerini guramaşlykly alyp barýarlar. Düdüminde insan saglygy üçin bir näçe vitaminleri özüne jemleýän şetdalyny terligi bilen ýygnap, ak bazarlarymyzyň üstü bilen ilatymyza ýetirmek ustad bagwanlaryň baş maksady bolup durýar.
Baglaryň şahalaryna aqy gözüň dokunurýan bol meýweler, bagwanlaryň çekýän halal we pek zähmetler bilen kemale getirilýär. Ussat bagwanlaryň ýyda gidýän bagçylyk puwdogyna şetdalydan başga-da irki ýetişýän erigiň üljäniň, hurmanyň, garalynyň, saralynyň hemde giçki ýetişýän almanyň, arlyk ýetişýän armydyň durly gönüşleri bar. Bu baglaryň hem ýylyň-ýylyna bol hasyl içilýänini ussat bagwanlar uly buýsanyşlaryna aýdýarlar. Datly meýweleri ýetişdirmekde Mary vilayatynyň bagwanlaryny çeken bu gojur gaýratly zähmetleri ýurdumyzda halkymyzy meýwe önümleri bilen öpüş etmekde amala asyrylýan belet maksatly işlere goşýan münasip goşunutlardyr. Öz söýgüli kärlerinden rızgal döwlet tapýan bagwanlar ýurdumyzy gür baglyga öwürmek, azyk bolçulugyny öpüş etmek barada amala asyrýan döwletli işler üçin hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdanow hem de Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza alkyş sözlerini aýdýarlar.